16 jelese tercüme tefsir Kur'an'ımızdan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi vel minna. Allah Teala'nın ihsanından yine gelip yetti celseyi tercüme ve tefsir Kur'an'ımıza. Dersimiz Sure-i Bakara'dan 54. ayete vardı. Rabbimiz Allah Tebarek ve Teala'nın pak kelamından Sure-i Bakara'da Ben İsraillere aýdylan gürrüňler. Şoň geçenki derslerde geçdi ki, Medine-i Münevverede Şamdan, Beýtul Mukaddesden, o zamanki Filistin diýip bir at ýokmuşdyk ki. Şo Şammyşdyk, Suriýeýi emruzi. Şol Beýtul Mukaddesmişdik. Şu daglarynyň ýaňky ýehudilerinden şu Mekge we Medinede bir pygamber çykjak diýip gel agam ýetiş öwjara gel. Şu arany doldur. Haber etsen, şu Molla sen otursaň otur oturan ýerinde. Hawa, şo taýdan bir gaýdypdyrlar, birden pygamber çykjak diýip. Ozan bula Medine Münewwerde köp bir jamaat boldugy gerekdi. Rabbimiz Allah tebarek we taala-da bendeleriniň hedaýatyny gawy görýär. Ozan şolara ýüzlenip nagadar haş tada kep aýdylypdyr. Ki ol awwalda din-diýaneti iddia edip bilen adamlar, biz ýehudi diýip bilen adamlar, biz Towrat Kitabymyz bar diýip bilen adamlar, biz Musewi diýip bilen adamlar, şola pygamberimize dolansa, nagadar-ha adamlaň hidaýatyna sebäp boljak. Nagadar-ha ýehudileň dolanmaklaryna sebäp boljak. Nagadar-ha Musewileň dolanmaklaryna sebäp boljak. Ozam Rabbimiz Allah tebarek we taala ştada şolaň awwalky nesl Musa aleyhisselam bilen şolaň arasyndaky bolan nygmatlary edilen sylaglary, hormatlary ýekan-ýekan ýatlap gelýär. Hop, ol-a geçen milletiň adamsy. Pygamberimiz bilen Hezreti Musa aleyhisselamyň arasy tagryban 4000 ýyl-a bar diýýär. Hop, 4000 ýyl-da aňyrda bolsa, ýa 3000 ýyl-da aňyrda bolsa, ýa 2000 ýyl-da aňyrda bolsa, oşa aňyrda geçen nygmat bulara näme degişikli ýeri bar? Şu wagt biz hamana türkmen, Magtymguly diýip daýanýar. Magtymguly şahyr diýip daýanýar. Ýa Alp Arsalan diýip daýanýar. Ýa Soltan Abdulhamid diýip daýanýar. Ýa şoňa meňzeş bar Rahym Osman diýip daýanýar. Ýa Artogrul diýip daýanýar. Näme üçin daýanýar? Ki şolaň sylagy, hormaty, azamaty şol şu günki günde bize-de bar. Bize-de şu günki gün bar. Şolaň neslinden diýip daýanýaň şoňa. Nesline daýanmaksyzdan soram näme bolýar? Şolardaky bagawlyklar bize özüne nesip berýär. Biz falanyň tiresinden, falanyň tohumyndan, falan taýfadan diýip bize şoňa nesip berýär. Bular hem ki Pygamber Huda saň wagtynda ýaşap ýärler, dogry aňyrda 2000 ýyl geçipdir, 3000 ýyl geçipdir, awalky geçen millet. Olara edilen ýagşylyk bilaň arasynda bu gün ara açylygly, emma şo zamandäki sylaglary bula-da şol sylag bilip, ärziş bilip, gyýmat goýup, agzyny dolduryp biz palandan, biziň geçenlerimize beýtdile, biziň geçenlerimize şeýtdile diýip, näme ederlemişdile, öz agzyny dolduryp keplärlemişdikle. Otam şo taýdan Rabbimiz Allah tebarek we taala şolara ýüzlenip geçenki nygmatlaryny ýatlaýar. Onsoň bu tada gürrüň şu aýatda 54-nji aýatda Sure Bakaradan gürrüň geçenki jelesede geçdi. Ke wagty ke Musa aleyhisselam gitdi ýaňky Kuhy Tura Allah tebarek taala kepleşmeklige Towrat oňa berilýär we öwrüp gelýänçä Harun aleyhisselam öz jaýyna halyfa goýýar. Bular Harun aleyhisselam dawatyna gulak asmaýarlar, tebligine gulak asmaýarlar, gelýärler, Samyryň yzyna düşýärler. Ardana, nauzubilla, elah diýip, şoň ugruna düşüpde bara hem ardana peresti, gusale peresti etýärler. Wagty ki Musa aleyhisselam öwrüp gelende gaty gahar bilen, gazap bilen hulasa bulary öňki dürgüne getirmekligi alada etýär we bular dolanýarlar. Indi şada şa bir ulaka bir günä edipdirler. Şo günä etmeklik nagadar günäne bolýar, diňe toba etmeklik bilen bagyşlanmaýar. Wagty ki Musa aleyhisselam gelýär bulara, nesihat berýär, teblig etýär, bular dolanýarlar. Toba etýärler. Ha, ýa Allah bizi bagyşla diýerler. Ýa Allah bize rehm et diýerler. Allah Tagala sen toba etseň bagyşlaýar. Muňa hiç bir şek ýok, ýöne nagadar günäler bar, diňe toba etmeklik bilen Hudaý Tagala geçmeýär. Şoň nämesi bar? Bir ukubaty bar, bir keffaraty bar. Şoň marahym bir ödemeli ýeri bolýar. Bulaň hakynda näme şu ödemeli zat öldürmeli bolupdyrlar bular. Gusaleperesti, ýagny ardanaperesti eden adamlar bilen ardaperesti etmedik adamlar barda, şu ardana elah bilen adamlary şolar öldürmeli bolupdyrlar. Toba edipdirler, kabul. Bagyşlanypdyr, kabul. Hudaý Tagala afu edipdir günälerini. Ýöne şol günäň Hudaý Tagalaň ýanynda düzgüni näme? Hetmin şu zada bir ukubat bar, bir tutgy bar, bir keffara bar, şony näme eda etmeli. O-da näme? Öldürilmeli. Şu wagt biziň öz şerigatymyzda şeýle. Şu wagt hamana gelse Hudaý saklasyn, haýsy bir adam bir günä etse, günä edenden soňram hamana ferezen diýýärler, biriniň günäsini elini kesapdyr. Hop, eden işi zulum-da. Gelýär, tarapa diýe berýär. Bagyşla diýýär. Ýewini-de görýär. Ýöne fakat bagyşla diýen bilen toba diýen bagyşla bilen näme diýet-de bermeli. Bir-birini öldürse, şoň gapdalynda näme bar? Tobasy bilen, zady bilen eger öwrülse-de, ýöne şoň gapdalynda näme bolsa öldürmesi bar. Kysasy bar. Şoň bilen şaýat tarap bagyşlasyn, şaýat diýet alsyn, şaýat hem öldürilsin. Olam şo taýdan bulaň-da hakynda şoparm bolupdyr, ki şolary öldürmeli bolupdyrlar. Ardanaperesti, gusanaperesti etmedik adamlar şol adamlary öldürmeli bolupdyr. Olam nähili öldürmeli? Bir-biriň-de öz doganyň, öz eneň, öz ataň, öz daýyň nähili öldürmeli bolupdyr? Kyn zat-da. Allatagala bir bul diýiberipdir diýýär-de, şu öldürmeli ýerde kim kimligiňkä görmäpdir diýýär-de. Bir rowaýatda şeýle gelýär. Onsoň gürrüň şta şoň üstünde. Wa iz gale Musa li kawmihi ýa kawmi innekum zalamtum anfusakum bittihazikumul ijl fetubu ila bariikum fagtulu anfusakum zalikum haýrun lekum inde bariikum fetabe aleýkum innehu huwet tewwabur rahim. Wa iz gale Musa ýatlaň ol wagtyny ki, Musa aleýhissalam aýtdy, kim üçin? Li kawmihi öz kowmuna ýa kawmi eý meniň kowmum, innekum zalemtum enfusekum bişek siz özleriňize, öz wujudyňyza zulm etdiňiz, näme bilen? Bittihazikumul ijl, şu ardanany ilah tutmaklyk bilen. Siz indi näme ediň? Fetubu ila bariikum, öz Rabbyňyzdan ýaňa toba ediň. Osam, tekmili toba näme? Ýalbarypdyrlar, sygynypdyrlar, indi şoň kysasy bar, şoň ýerine ýetirmeli keffarasy bar. Faqtulu enfusekum, bir-biriňizi öldüriň diýip. Zalikum haýrun lekum inde barikum, şeýtmeklik siz Rabbyňyzyň ýanynda siz üçin gawy. Fetâbe aleýkum, siziň Rabbyňyz Allah siz üçin rahmaty bilen otam dolanyp, Innehu huwet-tewwâbur-rahîm, Bişek şol Allah Tagala bagşanda we mähriban. Tewwâb ýagny beter tobany kabul etýär diýip aýtdyk. Indi bir sapar iki tarap däl-de. Sen bir adam ta zamaniki günäni günä bilip-de günä etýär, öwrülse hiç wagt barahym Hudaý Tagala tobasyny kabul etmän durjak däl ýagny. Kimiň gürrüňi ol uzak bir gürrüň ýagny. Bir terjimesi şi. O bir terjime näme etdirler? O bir terjimede şu form şuny düşündirýärler ki, siz iki gelniňiz gusale peresti etdiňiz, adany peresti etdiňiz, nämä ugruna gitdiňiz? Nebsiň ugruna gitdiňiz. Nebsiň ugruna gitdiňiz. Haý-höwesiň ugruna gitdiňiz, şerigatdan peýda etmediňiz, siz näme ediň? Faktulu anfusakum. Nefsliňizi öldüriň diýip terjime etýärler. Nefsiň bar, nefsiň ugruna gitdiňiz. Nebsiň ugruna gidip şuny etdiňiz däl, indi faktulu anfusakum, öz nebsliňizi öldüriň diýýär. Nebsi öldürmek näme bilen bolýar? Nebsi öldürmek şerigata görä bolmak bilen bolýar. Ýöne wada şu wagt şerigata görä sen şu ýaşajak bolsaň, etmeli zat bar, etmeli däl zatlar bar. Ýerine ýetirmeli zatlar bar, gewräň çekmeli zatlar bar. Otam şu gewrä etmeli zatlar-da sen Hudaý Tagaladan gorkup etmeli ýeriň bolýar. Nagadar zatlar bolýar şerigat boýunça. Etmeli zat diýipdirler, etmeseň günäsi ýok ýöne. Nagadar zatlar bar, etmeli diýipdirler, etmeseň günäsi ýok. We nagadar zatlar bar, etmeli diýipdirler, etmeseň günäsi bar. We nagadar zatlar bar, sen etmeli diýipdirler. Nagadar zat eki etmeli diýipdirler. Etseň eda, etmeseň etme. Hamana näme ýalak? Tahiýetul wudu. Dähret kylaňda dähret namazy. Okysaň oky, okymasaň okyma. Tahiýetul mesjid. Okysaň oky, okymasaň okyma. Ikinden öňçä dört rekat nefil bar. Okysaň oky, okymasaň okyma. Ýassy namazyndan öňçä dört rekat nefil bar. Okysaň oky, okymasaň okyma. Hawa, şo suratda Nawarahym başdaki haýyr-hasenatlar ýeke bar. Ýöne Fatama zor zikr edip gezmeklik. Etseň et, ol okandyň bir. Emma etmäniň bilen saňa günäkärçilik ýok ýöne, bilýäňmi? Nagadar zatlar bar, et diýip buýrulypdyr, etmeseň-de ilajy ýok. Bu taýda seň nebsiň ölüp batanak ýöne. Bu taýda nebsiň ölüp batanak. Emma nagadar zatlar bar, etmeli, etmeseň başyňa ukubaty bar, tutgusy bar. Näme ýalak hamana, bäş wagt namaz ýalak. Arazaň ýalak. Gitmeli hajyň ýalak. Şoňa meňzeş bar okymaly witr wajybyň ýalak. Şoňa meňzeş bar hem ödemeli üşrüň ýalak, bermeli zekatyň ýalak. Bulary etmeli, ştada şo nebsiň razy zady etmeklige. Bu tada en faktulu enfusakum nebsiňi öldürmeli ýa nebsiňe ters şo diýeni etmeli diýip aýtdy. Şo näme? Nebsiňi öldürmek şo. Biziň şerigatymyzda nefs kuşi ýok-da, ýagny ki asla nebsiň diýeni edilmesin. Ýok, nebsiň diýeni edilýär, haçan çenli şerigatyň aýtýanyna görä. Iýesiň gelýär, ajygsaň iýäg, içesiň gelýär, geýesiň gelýär, gezesiň gelýär, minesiň gelýär, öýlenesiň gelýär, öý salasyň gelýär, maşyn alasyň gelýär, aýagulag alasyň gelýär, gezelenje çykasyň gelýär. Ha, hoşluk edesiň gelýär. Şuň hemmesi şerigat boýunça biziň nebsimiziň haky, ýatasyň gelýär. Şol şerigat boýunça şuňa ejaza bar. Şerigat mygdarsy etmeli. Ýatyp başarýarsyň, ýatyňdan soň sen ýat. Haçan şunda daňa çenli ýat. Emma daňda näme bolýar? Ertir namaza sen hetmin turmaly bolýarsyň. Onsoň şu suratynda biz nebsimizi öldürmeklik näme bilen bolýar? Şol şerigatyň aýdanyny etmeklik bilen bolýar. Et diýlen zatlar eke, et diýlipdir, etmeseň başyňa bela gelýär. Hamana sen şol namaz jamata barmaklyk. Bu tarapdan asylgysy bar. Ertir namaza ukalgy asylgysy bar. Gyzgynjak ýerden turup gitmeli. Şo taýda näme? Faktulu anfusakum. Öz nebsiňi öldürmeli şeýle. Her bir etmeli diýlen zady ki etmeli diýip dur-la. Etmesem başymyza bela geljek diýip dur. Şo taýda biz şony etsek nebsiňi öldürmeklik şo. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadymy? Pygamber Hudaý näme diýýär? Inne a'da aduwwik, Duşmen trin duşmeniň, aňrybaş duşmany kim? Nefsuk diýipdir-de. Nefsukelleti beýne jembeýk. Şu öz wujudynda nefsiň bar, şerigata özüni marakin teslim etmejek bolýar. Öten agşam men birini maşyn tutdyk gitdim-de töwerege. Onsoň şonda şu ranende bilen gürrüňdeş bolamda, şu bende men namaz okym bolandan ýüzüne asylyp dur bir zat diýýär-de. Okyjak bolýan diýýär, bolanak diýýär-de. Bir näçe gün okaýaýam men diýýär. Ýene-de diýýär, basylýan men diýýär. Näm bar diýýär-de, hiç zat ýok. Öz nebsiň bar, gapdaldan-da şeýtanyň bar. Şu nebsi şo taýda döwmeli. Şu nebsi şo taýda gaharyň gelmeli şu nebsiňe. Ykbal Lahury rahmetullahi şeýer näme diýýär? Nefsi to misli şotor hudperwer est. Hudperest u hudsewar u hudser est. Merd şo awer zemame u bekef ta şewi gowher eger başi xezir. Her ke ber hud niz fermanişrewan, mişewed fermanpezir ez dîgeran. Nefsi to misli şutur, Seň nefsiň eý düýe-ýalak diý, hudperwer, gäwşäp duran zatçy. Namaz okaýasy gelenak, zikr edesi gelenak, Kuran okaýasy gelenak, namährem gözläsi gelýär, halan zady eşidesi gelýär, halan ýere bakasy gelýär, halan zady edesi gelýär. Şu nebsiň ugruna gitseň bar, şu nebs saňa külen özüni buýurjak, özüňe buýurjak bolýar. Nefsi to misli şutur, düýe-ýalak gäwşäp duran zatçy, şerigata razy däl. Hutperest we hutsewar hutserestdi. Öz diýenini etdirjek bolýar. Hutsewar, diňe öz aýdanyna görä boljak bolýar. Hutperest we hutsewar hutserest. Asyl şerigat bilen işi ýok. Merdi şo erkek bol diýýär-de. Awer zemame u bekef. Yryş nebsiň yrşmesinden tut diýýär-de. Diýýän şer yrşmesi bar-a, atyň yrşmesi bar. Şony tutmaly şony, gaýym tutmaly. Mert şo aber zemame u bekef, ta şebi göwher eger başy hazef. Bir pes zatda bolsaň, wagty nebsiň yrşmesini tutup-da, şerigata görä etseň nebsiňi, sen göwher bolarsyň diýýär. Her ke ber hud niz ferman eşteban. Bir adam özüni özüni bir bilmän dur. Öz nebsini bir bilenak, namaz oky bilenak. Araza tutup bilenak, namähremden gözüni saklap bilenak, Kuran okyp bilenak, halal-haram saýgaryp bilenak, üşür berip bilenak, zekat berip bilenak, oglan-uşaň göwnüni görüp bilenak. He? Her ke ber hud niz ferman eşteban, mişewed fermanpezir ez digeran. Ol onuň-munuň dessuryna görä bolar diýýär. Bes onda bar, Faktulu enfusekum. Eger biz öz nebslerimizi öldürsek, şu näme hormat bolýar bize? Haýrul lekum inde barikum. Biziň Rabbymyzyň Allahyň ýanynda bize şo gowudy. Haýrul lekum. Bize şonda haýyr bar. Nebsi öldürmeklik gerek. Düşmen deň düşmeniň. Geçenki dersimizde geçdi-ä. Rabbymyz Allah tebarek we taala nagadar zatlary Kuranda ýöne aýdypdyr. Ýöne aýdypdyr. Nagadar zatlary gasam içip aýdypdyr. Indi bir gasam içen ýeri bar, iki gasam içen ýeri bar, üç gasam içen ýeri bar, dört gasam içen ýeri bar. Emma yzlyn-yzlyn on bir zada gasam içip aýdylan zat näme nebsiň gürrüňi. Haýsy surada bar? Sure Weş-şemsi we duhaha Weş-şemsi we duhaha Wal-kamary iza talaha Wan-nahari iza jellaha Wal-leýli iza ýagşaha Wes-semai we ma banaha Wal-ardy we ma tahaha We nefsi we ma sawwaha On bir däne. Şu nebsiň ogly gezek galanda Allatagala on bir zada kasam içip, O hem näme diýýär? Feelhemaha fujuraha we tagwaha Allah şu nebse ilham etdi, ynsanyň ruhuna ilham etdi, biziň wujudymyzda goýdy nämäni? Fujuraha, telekeligi, we takwaha, Allahdan gorkmaklygyny. Allah biziň wujudymyza iki zat goýupdyr. Namaz okajak wagtyň dawa bar. Haja gitjek bolsaň dawa bar. Nef, sen zekat berjek bolsaň dawa bar içiňde. Jeň turýar-da. Üşür berjek bolsaň dawa bar. Haka hak diýjek bolsaň dawa bar. Birine bagyşla diýjek bolsaň dawa bar. Şoňa meňzeş biziň içimizde dawa bar. Her bir ýagdaýda. Onsoň şonda näme Allah Taala näme diýýär weli? Wujudda iki zat bar, gawy teleke, gawy teleke. Kad aflaha men zekkaha. Gatdan hoşbagt boldy ol erkek, ol zenany ki zekkaha, öz nebsini arassalady diýýär. Nebsiň nähili arassalamaly? Şerigata tabyk etmeli. Şo gyryşmany tutmaly, goýbermeli. Şerigata görä etmeli. Wa kad haba men dassaha. Betbagt ol adam eken näme şu nebsini günä bulaşdyrsa diýýär. Allah tebarek we taala şu nebsiň gürrüňine gezek galanda pygamberler haýkyrypdyr. Şu günde men tefsiri Maryful Kuranda gördüm. Pygamberlere hitap külli ummata hitap diýýär-de. Allah taala ýa otada ýa Dawudu Dawud aleyhissalatu aýdypdyr hakykatynda ýöne bize-de şu aýtdygy. Ýa Dawud eý Dawud inna ja'alnake halifatan fil ard bir siz biz seni Dawudy ýeriň ýüzünde halyfa aýlandyrdyk. Pes sen sen näme etmeli? Fahkum beýnen nasi bil hak, adamlaryň arasynda bihak bilen höküm et, we la tettebi'il hawa, nebsiň ugruna düşme diýýär. Haý-höwesiň ýene gidama, näme bolar? Feýudilleke an sebilillah, Allaň ýolundan seni gümrah eder diýýär. Şoň bir tarapda nebs, bir tarapda Hudaý Tagalaň aýdany bar-da. Sen birden-birine taby bolsaň, nebsiň ugruna düşseň näme edersiň bilýäň? Seni gümrah eder Allaň ýolundan diýýär. Ýa ol Bel'am bende Ba'uraň gürrüňinde, Ba'uraň-da gürrüňinde şo gelýär-de. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetbe'ahu'ş-şeýtan fekâne minel-gâwîn we-de şeýtanyň ugruna düşüpdir şo. Nebsiň ugruny bar ahym, şoňa garşy iberipdir, yzy näme bolupdyr, yzy gümrahyýa barypdyr bilýäňmi. Şoparym, ýagny biz eger nebsiň yrsmyny tutsak, faktulû enfusakum, özüňi öldür-dä. Näme manada şerigatyň tersine öz ýüregiň öňünde durmaklyk gerek. Oň şoň bereketi näme bolýar? Biz biz Allatanyň welisi boljak. Osam ýöne bir zat bar, şu etmek etmesizligiň arasynda nagadar zady ýaňy aýtdym-a, etseň eda etmeseň etme. Nagadar zady baýat etmeli. Nagadar zat bar, asyl etmeli-le, o näme günäli. Her günäň öňünde duraňda şuny düşün, nebsiňi öldürdiň şu zada. Şu aňyrdan namährem gelýärkä eňeňden bir şey galdyrýan ýaly-la. Galdyrýar, şony nebsiňi öldür şonda, etek et şony bilýäňmi? Käwagtda ýüregiňe tekepbur gelýändir, şony etek et özüň şeýle-de. Hawa. Nebsiň seni galdyrjak bolýar-da. Käwagtda bir iş bilen-de öwülseň, nebsiň seni içiňden galdyrýar-da. Şony özüň etek etme şu zada. Haýsy bir ýerde şol şerigatyň günäh diýen zadyny biz äpbersek, asyl şonda Hudaý Tagalaň mededi nusraty bolýar we-de dostlukda bir düzgün bar-da, nagadar zatlar bar, Yslamy rowaýatlarda gelgili, Men arafa nefsehu fekad arafa rabbehu diýýär. Özüň tanysaň, Hudaýyny tanyarsyň diýipdir-de. Nähili özüňi tanysaň? Ilki sen öz wujudyňy nirede bolmaly, nähili bolupdyr, nähili gelipdir, olardan başga, bir damja suwdan bolupdyrsyň, ýokdan bar bolupdyrsyň, olardan başga, sen nägadar zatlary özüňe basaňda, Şonda Hudaý Tagalaň bela teşbi şu özüňe basaňda ötgüniňçe özüňe bas ötmese kesekä sen şoňa jydamasaň Hudaý Tagala-da şoňa jydamaýar. Nagadar zatlar bar biz özümize basamyzda şony kabul etmeýäs ýani. Hamana näporym? Iňki ulakan şert duside näme? Şu wagt hamana men Hemitjan bilen dost. Käde-käde gelýär Hemitjan. Hepdede bir gelýär, iki hepdeden bir gelýär. Ahmatjan bilen men dost, Hajy Abdylgafar bilen men dost, o bilen dost, käde-käde görýäs. Emma şu görmeklikde asyl näme? Hajy Abdylgafara men kän ýagşylyk etmesem, kän gowulyk etmesem, hedýe eltmesem, kän nätmesem, kän o gyn görmeýär sizden. Şo menden bir hantamasy ýok bu zatlarda. Emma eşdasa bir gün ki men şoň dost, duşman bilen gezipýän. Şo tazy eşitseň gün näme diýer? Muňa ynam ýok dost diýer. Diýermi diýmezmi? Şeýle dälmi? Wezet dostluklarda Hudaý Tagalaň biz ýolunda çoparym. Allah Tagalaň ýolunda kän zikr etmeseň, kän tilawat etmeseň, hawa, kän nefil namaz okymasaň, kän nefil araza tutmasaň, bulan kän muşkil ýok. Emma şo Hudaý Tagalaň söýmeýän ýerine barmaly däl. Hudaý Tagalaň söýme diýen adamlaryny söýmeli däl. Hudaý Tagalaň görünme diýen ýerine görünmeli däl. Şony göründiňmi, ozam wessalam bolýaň. La ýettehizil mu'minunel kafirine awliýaa min dunil mu'minin Imanly adamlar kafirleri dost tutunmasyn diýýär. Ýehudyň oturyp filmini gözleseň, haý yşk edip, ha, mesihiniň oturyp filmini gözleseň, hindunyň oturyp filmini gözleseň, Hawa, bu wagtdaky aňsatdan neler eken, şeýleje urakana malahym halanyň gözleseň, şoňa hakdan ünsüň berseň, bir bolýar, bir wagt bir mubtala bolýaň-da. Nebsiň ugruna bir dagy, iki dagy ýa Alla bagyşla diýip dolanýaň. Bu adam, beni adamyň etýän bir işi. Käbir wagtda adamzatda bolýandyr. Emma ýok, hakga ünsüň berip dursuň-da, şol ugra gezip ýörsiň. Kafirler bilen muhabbetiň bar. Yslamy ýigrenip dursaň, aý, ganymat bolsa bolardy, o-da gerekdi, bu-da gerekdi diýip dursaň, bolýarmy? La ýettehizil mu'minun el-kafirin, kafirleri imanly adamlardan gaýry dost sunmaň. We men ýef'al zalike, şeýtseň näme bolýar? Feleýse minallahi fi şeý. Allah Taala bilen diýanat taýdan, iman taýdan hiç nisbeti ýok diýip dur Hudaý Taala. Özüňe bassa görä adam. Özüňe bas sen şuny. Sen dost bolup gezip ýärsiň, oham seň dosuň görýäň, e, duşmanym bilen gezip ýe. Sen şo tada şoň gyzyl hat çekersiňmi, çekmersiňmi? Biz-de şu günki gün şeýle. Öz alyp barýan sürgünimizde dine duşman bolup duranlara külen hatda gyrmyz çek. Neňki salamlaşmaly däl diýen gürrüň ýok. Hal-ohal soraşmaly däl diýen gürrüň ýok. Emma hemsaýaň äkerdon gurýa, jaz gurýa, tans etýä, arak paýlaýa, bir zat etýä, şular hatda gyzyl hatçy gardaş. Bu tada bir goşulmaklyk ebet bolmaýar, ýani bilýäňmi? Şun ýalak ýerde gaýym durmaly. Maksadymyz bu däl ki küllen üzülsin, aýrylsyn. Ha, ähli bedgatyň bedgatdan bedgatyna-da bar-da goşul, goşul, bar, salamyna bar, nesihatyna bar. Ha. Ýasy bolsa ýasyna bar. Toýy bolsa bir toýuna-da bir görüne gaýt. Emma şol bilen sen mana hem mowludyna bir goşulsaň. Şerigata ters ämin diýip duran zatlaryna goşulsaň. Bärdäki dostuň hemsaýam dost ýene bir zat diýip-de bara şerigata ters zatlaryna baryp ýanynda dursaň, ştada hiç bir öz kabul etýän zadymyz däl. Hudaý Taala-da şony kabul etmändir Kuranda bilýäňmi? 140-njy aýat sureýe Nisan barda oky, Wa kad nazzala aleýkum fil kitabi en iza semi'tum aýatillahi ýukferu biha we ýustehzeu biha fela tegudu ma'ahum. Bir jelesä barýaň birden-de, Ana biz şu Kurany hokm etdik diýýär. En iza semi'tum. Birden-de eşdaýaň, şu Hudaý şerigat depelenip dur, gumar oýnalman durýar, arak içilmän durýar, dans edilmän durýar, oýun çykarman durýar. Birden-de heleke gaçdyrylýar-ha. Birden-de bolýar. Bu däki owaldan habaryň barmy hiç? Ýok. Birden-de bolýar. Allah Tagala näme diýýär? Fela tagudu ma'ahum. Şolar bilen oturmaň diýipdir. Hatta yahudu fi hadisin gaýri. Jelese dargasa bir zat etse, soram barsaň bara. Baryp nesihat berersiň, işiň bolup bararsyň. Emma näme, eger otursaň näme? Innakum izen misluhum. Siz-de eýni şolar ýalak diýipdir Hudaý Tagala. Eýni şolar ýalak. Parh. Aý meň ýüregim dogry ýaly, niýetim dogry ýaly. Allah muny kabul etmezdir. Oň bäzden näme diýerler? Ama Allahyň gaty aýtýar diýýär. Hany ol ýerde Tefsiri Kabyly bar. Şoň owalky jildinde hawa. Sen şony barda oky, şo syrahadan ýazyp goýupdyr. Haýsy bir ady musulman eken, ýüregim dogry diýip, şerigata ters jedelere goşulsa, şo munafyk şo diýip Hudaý saklasyn diýýär. Munafyk diýip, meň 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 aýdan zadym däl, o ulamaý malahym Pak Hindistan, Pakistanyň aýdan gürrüňi. Otam şo taýda aýtjak bolýanym özi, Faktulu enfusekum öz nebsimizi öldürmeli, şerigata ters bolup duran zada biz külen göwrämizi çekmeli, şerigata ters edip duran adamlardan külen göwräni çekmeli. Şu edip durka göwräni çekmeli ýani. Ýogsam aýdanda-da barsaň bararsyň. Bilýäňmi? Bähbit salamaleýkeme zat bolsun. Emma şu günä edip durka biz hiç ondan goşulmaly däl inşallah. Hawa. Onuň şeýtende, Faqtulu enfusakum zalikum haýrun lekum inde barikum. Rabbymyz Allaň ýanynda Hudaý bizden şony isleýär. Ki biz şerigata ters bolup duran ýagdaýda hiç kim gewünli görmeli däl. Onsoň gadym türkmenler şu nakyly çykarypdyr. Näme diýipdirler türkmenler? Gewün gören jennet. Berekella. Gewün gören jennet görmer diýerler şi. Gewün görmek ýaňy nagdy gawy zat ýogsam hi. Bir birinden gewünli görýärsiň-dä. Şo bir birinden gewünli görüp bar sen şoňa dona berseň bara, tazaman eken şu don geýip diýýär, şo sogap şoňa baryp durýar diýýär. Ha, nagdar boljak bar ahym, sen bir liwan suw ber bir suw salyp duran adama, bir däne hurma ber bana agzyçak adama. Haýy bir haýyrsyz zat etseň, şu zatlary ertir imanly gitsek, kyýamat gün şuň bereketi şafaat boljak inşallah taala. Emma nirde, ol bir ýerde ike, şol bar ahym şerigata ters bolmasa. Şerigata ters ýere barsaň, Allah Taala bar seň ýüregiňden çykaraýar bir zatlary. Asyl takwa ygtyýar etmeli. Takwa diýýärler hem günäden göwräni çekmeli. Günäkärlerden göwräni çekmeli. Öňde bir şu, şu obada bolan adamyň bir dessanyny aýtýan men. Ha, bazar mahy furuşanda diýýär. Men şeýle gadam urup ýörün ýa kebabyň eti diýýär diýýär. Bekre balyk diýýär, kebap edip durarmyş diýýär. Şeýle gözledim diýýär. Oňa görsem diýýär, balyk bişirip durlar diýýär. Gel, gel, gel diýdiler diýýär. Oňa içimden gitme bir zat diýdi diýýär. Iman kepleýär-de içimden. Pygamber Hudaýtan ynsana lemmetul melek bar. Perişdäň ilhamy bar diýip dur ýüregiňe. Lemmetü şeýtan bar. Şeýtanyň weswesesi bar diýipdir adamzada. Ýüregiňe sen Hudaý Taala perişdeleň üstüne malahym oklaýar seni. Ýüregiňden bile gitme diýip diýýär-de. Men tähejjüd okaýardym diýýär. Gözi ýaşyldym diýýär. Ýalbaryp doga etýärdim diýýär. Ajap bir şowur-şowhun bar diýýär. Gitdim diýýär. Fakat birçe logma diýýär, şol balygyndan iýdim diýýär. Aragyndan keçen zady ýok. Men tamam boldum aman Allahym diýdi. Tähejjüd-de gitdi, gözýaş-da gitdi. Külüň gurydy, hemme zat gurydy diýýär. Näme diýen bolsa Hudaý Tagalaň söýmeýän ýerine baraňda Allah Tagala tutýar. Biz-de kabul etmeýäs daşy, şeýle dälmi? O zaman şo taýda inşallah nebsimiziň tersinde durmaklyk gerek, faktulu enfusakum. O zaman bula şu forum öldürilýär. Ölenden soňam-da näme? Hop toba edipdirler, inşallah barjak ýeri nire? Hudaý Tagalaň ebedi jenneti. O zaman wagty ki Musa aleyhisselam gelýär, Towraty getirýär, Allah Tagalaň hökümlerini getirýär. Bolman ýek kitap, muň içinden bir ters meslek bilansbet adamla bi Allanyň kelamy bolsa biz özümiz eşitmesek Hudaýyň kelamyny biz iman getirjekkä diýdi. Biz baý gulajygyny eşitmeli diýipdirler. Indi şoly şejere bir ýehud milleti bar-a beter bir pis milletmişdik-da. Palanyň adamçylygy pis diýmeýän näme? O sen pygambar ýapba-ýaňja siz Derýadan geçip gaýtdyňyz gardaş, onki däne ýol size açyldy. Gözüňiz bilen gördüňiz inänekem Firaun şi, inänekem gözüň öňünde öldürildi şi. Bar-ýogy nabut boldy. Heniz ökjeler suwdan gurymaka, Ij'al lena ilahen kema lehum alihe, bir butperestleri görüp, bize-de şuny ýalak ilah karar bersene diýip durlar. Şeýle pis milletçiler. Şeýle pis milletçiler. Indi yz ýany Musa aleyhisselam gitýär, kitap alyp gelýär. Indi näme? Indi-de ýaňky aýtýan gürrüň. Sen näme, hawa, biz Allatagalaň özüni görmesek, hawa, öz gulajygymyzdan eşitmesek, ýogsa şeý diýýär, öz gulagymyzdan eşitjek diýýärler. Ýogsa biz kabul etjek-ä diýýärler. Musa aleyhisselam şonda 70 nefer şol gowumdan intihap etdi. Ýör gideliň eşitjek bolsaň diýip. Onsoň barýarlar beýläk. Rabbymyz Allah tebarek we taala şol zat ki Musa aleyhisselam bilen kepleşipdir. Şol 70 neferiň sesini eşitdiripdir. Musa aleyhisselam soralanda, Ebilme öz kepleşende, sen şu kepleşýäniň ne forum bildiň hudaýlygyny diýende, onda ses ýüregime bir ses gelýär, gulaklyma nirden gelýär de dört tarapdan gelýär diýipdir-de. Şu wagtda ýüregiňe bir zat düşýär-ä, nireden düşýänini bileňok-da. Jähet ýok şoňa, bilýäňmi? Ýüregiňe düşýär-de, şundan geldimi, mundan geldimi ýok, ýüregiňe düşýär şo. Hudaý Tagala bijähet zat ýagny. Ýüregiňe bir zat oklanda Hudaý tarapdan ýa nefs şeýtan tarapdan şol jähet ýok şol bara hem Allah Tagalanyň ynsana etýän elhamynda. Şonda jähet ýok. Onsoň şondan bula barýarlar, Allah Tagala öz sesi bilen kelam etýär. Bula näme diýilýär diýýär. Görmesek ynanjak-ä diýilýär. Şo Hudaý, Hudaý diýýäň-ä, şo Hudaý diýerler, biz görmeli diýdiler diýýär. Görmesek ynanjak däldir diýdi. Howsa Hudaý talan görmeklik ynsanda tagat barmy? Ynsanda tagat ýog-a. Ynsan sen şu wagt barahym bir ol okarrak barahym seň öňünden barahym hamana bir şeş şeýle barahym ýylan çyksa. Ynsan ýüregi ýarylyp ýatyr. Binahaýat zat ki hemme zat ýaradypdyr, saklap dur. Şo näporum zat bolmaly ki, ynsan şony görmeklik bilen takat etsin, bilýäňmi? Onsoň şu taýda şu şu ýaňkyň gürrüňi şu taýda gelýär. We iz kultum ýa Musa ýatlaň ol wagtyny ki siz Beni Israýyl aýtdyňyz, Ýa Musa, eý Musa, indi şol kutura gitýärler. Len nu'mine lek hergiz biz saňa iman getirmeýäris, hatta nerallaha jahra aşkar biz Hudaý Tagalany görmeli diýdi diýýär. Ýogsam ynanjak ýa diýdi diýýär. Sesini eşitdiler, indi ony görjek diýip durlar. Feahadathumu feahadatkumus-saika Allah Tagalaň gahry gazaby şonda inip bir ýyldyrym iberýär, hemmesi dargap ölüpdir diýýär. Musa aleyhisselam sop-som bolup bir özi galapdyr. Daş-töwereginde hemme adamlar ölüp ýatyr. Onsoň şondan Allah Tagala ýalbarmaga durýar, Ýa Rabbi Allah, bulara men özüm aýdanlaryna görä intihap edip getirdim. Indi bulary diýýärler sen öldürdiň. Indi bular ölse men baryp näme diýeýin? Özüň öldürdiň diýip aýdarlar diýipdir. Ýalla şuny direlt diýip, inäle kem Sure-i Arafda 158 55 nji aýatynda şoň gürrüň gelýär. Waktara Musa kawmehu seb'ine rejulel limiqatina 70 nefer intihap bolýar. Felemma ahazathumur rejfe kale Rabbi lew şi'te ehlektehum min kablu we iýýaý. Ýa Rabbi Allah sizi öldürjek-de bolsaň, awwal öldürerin seni diýýär. Sen Erhamer Rahimin. Efetuhlikuna bima feales sufahau minna. Şu biziň nadanlygymyz şeýdelidir ýa Allah, sen şulary öldürdiňmi diýip-de, toba etýär Musa aleyhisselam, doga etýär, Allah Taala şoň dogasynyň bereketine ýamaşlaryny bulary diriltýär. Öldürip direlmeklik Hudaý Taala hysatda biz güni her güni ölüp durus, dirilip durus bilýäňmi? Ýatýaň-da sen şo bilýäňmi? Bäş sagat, alty sagat, ýedi sagat, hiç zatdan habaryň ýok. Daş-töwereginden çörek iýip otyrlar, nahar iýip otyrlar, gidip durlar, gelip durlar. Hiç zatdan habaryň ýok. Birden nazaňa galýarsyň. Käwagt adam şeýle bir ýatýar, zaman-mekan unutýaň külden. Nirde men, haçan şi? Topsam bolup otyň şeýle, ýa Alla näme şi? Has-da birlikde myman bolup barsaň bar, onda beter bolýar. Şu öz bamyňy tanaýaň-da, çarmak ýadyňa uçýar. Bir myman bolup barýaň, ýa-da bolup bardyň, maşyn sürüp bir zat edip, oňa barýaň, ýykylýaň, ýatýaň, turýaň, göňe şeýle daş çöwrüň gözläp otyň, ýa Alla, şu zat nirde diýip otyryn-da. Soňundan soram ýadyňa uçýar, men palan ýer tüýnügi şu wagt diýip. Külden ölýäň-dä, bilýäňmi? Külden ölýäň ýöne. Bular-da Hudaý öldüripdir, ýamaşan diýdirtipdir. We iz kultum, ýatlaň ol wagtyny ki, siz aýtdyňyz, Ýa Musa, eý Musa, len nu'mine lek, biz hergiz saňa iman getirmeýäris, hatda nerallaha jahra, ta ki biz Allah Tagalany aşgara görmesek, biz Hudaý Tagalany ýok, biz saňa ýaňa ynanjak däl diýdiler diýýär. Fe ahadatkumus-saika, şonda sizi ýyldyrym tutup-da, siz bar-ýoguňyz öldüňiz, we entum tenzurun, halyňky siz gözleýärdiňiz. Hamyna biri gözläp duran, ol öldi, ol öldi, öldi şeýdip, bar-ýogy ölüp gidipdir. Soram, Summe ba'asnakum min ba'di mewtikum leallekum teşkurun, ondan soram, ba'asnakum, biz Allah sizi diriltdik diýýär, min ba'di mewtikum, ölüňizden soram, leallekum teşkurun, şaýat ki siz şükür eder ýalyk diýýär. Biziň türkmenimiz beter sada millet. Sada diýenim bar, samsyk diýdigim däl. Türkmen ynanjaň. Bir-de gös hem bir zat aýtmasaň, sen düşünşenak gurbanyň bolaýyn. Şeýt men gös gülläp aýtmaly ha şulary. Arada bir dos oglan dädesi maňa zeň urdy. Otam oň ogly tesadüp edip ýaman bir erbet ýagdaýa düşüp, holasa biline zadyna agram düşüp, gyşgyrak ýörüp, jawan oglan o-da. Oňam şuň ýeri bir nesihat berseň diýýär-de. O-da men oňa nesihat berýän. Süýjülik bilen aýtýan her gezekden, Kurandan, imandan, jennetden, jähennemden, namazdan, Kurandan şeýle şuňa aýtýan, düzelen-ak. Aslan, onda näme habar? E, namaz okajak ýalak bolýar diýýär. Weh. Ýene barýaň, dawat berýäň, näme borum? Eý, ganymat bar öz-ä diýýär. Oňam ýaňky gezek baramda üstüne mündim-de, hak aýt. Gös-gönje aýtdym, Baba, seň şu bolup berşiň dogry dämişiki Allah seň başyňa bela getiripdir diýdim. We sen şu ýaş başyňa Hudaý Tagala şu maşyny düňderip goýberipdir. Şu formana seniň başyňa bela gelipdir. Süňkden müňkden egri ýamaşan gyşyk ýörüp ýärdiň. Allah seň başyňa bela getiripdir. Haçan düşünjek sen diýdim men oňa. Olam şonda durdy soň. Hom diýdi, Ahun aga diýdi, şonda şoparym bolamda diýdi, o dünýäni gördüm diýdi. Hudaý talak sataşdym diýdi. Bir ýalbardym şuňa diýýä, Ýa Alla birçe goýber-ä diýdim diýýä-de. Hawa şun maňa Şajan däde şuny aýtdy. Şajan däde bar şan ahunyň tagsyry dogany. Şo-da bir sekde bir zat edipdir. Şonda bir ýalbardym diýýä, Ýa Alla bir ejaza ber. Ýamaşada men bir gideýin. Men bolýa ejaza berip dur-da indi näme bolar saňa diýdim. Türkmenimiz şeýle biziň gynansak göz göre ön düşünşen akýan. Göz göre ön düşünşen. Şeýle tüýjülik bilen sypalap aýtýan, asyl aňlan kurban bilen. Onam aýtjak bolýan, hep men şo onda oňa ejaza berip dur ýok aýtmaklyga. Indi ýamaşjadan näme form bolar? Ýolma salýany birine nesihat berdim şoň hakynda. Maturdan ýykylyp agtar tüňter boldy bi. Onam baryp öýlerine şeýle nesihat berdim şeýle, şeýle, şeýle. Oňa o-da şeýle bir ýagdaýa düşüpdir eşidýäňmi? Şeýle bir ýagdaýa düşüpdir. Gaty ýalbarypdyr-ha. Meň özi şu wagt iberipdir, öwräp ibermeli-ha, dolan ýöne diýdim. Dolan bolsa-ram, eý, hatar-ha bolup bersin diýdim. Dolan diýdim. Gitdi şo gitjine şo. Binamaz şol oglan Hudaý saklasyn diýdim. Binamaz gitdi. Oňa şu Hudaý Tagala Summa ba'atnakum min ba'di mawtikum günde öldüripdi bizi, direldipdi da. Forset daşy bilýäňmi? Şu forset bize. Onsoň şu forseti forset bilmeli. Hulasa biziň bir wagty ölüm geljek ki orda biz ýamaşadan direljek däl ýani bilýäňmi? Oň şu taýdan şoňa gaty habardar bolmaklyk gerek. Summa ba'asnakum min ba'di mawtikum ondan soram Allah Taala aýtýar biz sizi direltdik min ba'di mawtikum ölüňizden soram la'allakum teşkurun ta ki siz näme şükür ýerine ýetirer ýaly. Hudaý Taala forset berýär, şo forsetleri forset bilmeklik gerek bilýäňmi? Şu pursatda pursat bilmek üçin. Allah Tagalaň muhabbeti bar daşy. Şuňa biz aýalymyz gawy bolýar. Şuň kalbyn esas etýär. Gyzyň gawy bolýar, ogluň gawy bolýar, malyň gawy bolýar. Hudaý Tagalaň muhabbeti adam ýüregine geljek bolsa, esl takwa. Şoň nafermanyny el çekmeli. Kän zikr etmeseň etme, kän namaz okymasaň okyma nefil, kän nefil ara tutmaň tutma, şu günä diýip duran zatdan gaçmaly. Onam Allah Tagala näme etýär? Seň ýüregiňde öz muhabbetini oklaýar. 256-njy aýat Sure-i Bakarany barda oky. Aýatul Kürsiniň i däne aýat bar. Allah Taala femen ýekfur bit tagut diýipdir öňçe. We ýu'min billah diýipdir. Her kim taguta kofr etdi diýýär-de. Ýöne şerigaty ters atdan el çekýär diýip aýtdygy. Ozam we ýu'min billah Allaha iman etdi. Fekad istemseke bil urwatil wusga. Gaýym tutgynç tutuldy diýýär-de. Öňçe kofr bi tagut diýipdir-de. Öňçe la ilaha illallah diýipdir-de. Öňçe la ilaha diýipdir. Hiç ilah ýok, öňçe kabul etmeýän men diýmeli, illallah Allahny ýapyşmaly otam. Hudaýy ters zatlar öňçe red etmeli, osam Hudaýa durmaly. Ikisini gaşdyryp geljek bolsaň, Hudaý tada kabul etmeýär şuny diýen. Allah Taala muhabbeti ulakan zatda. Şu wagt saňa biri sagat berse, biri mobaýl berse, hawa. Biri saňa öý berasa, he. Ha, biri saňa maşynany berasa, näme bolar? Biri uçýan berse näme bolar? Hudaý saňa nägadar nygmat bererdi, şu wagt wujudyň özi. Rahat kalbyň işläp dur. Şu wagt şu dializ bolýan zenan erkeklerden habaryňyz bar dälmi? Zor gidip palan sagat ýatyp, şu iki däne külýejiň etýän işlerini o lukan desga etmelimi? Nagadar kynçylyk özüne, daş-töweregine rahat işläp dur bilýäňmi? Şujagadan nygmat bola-bola, ýene Hudaý tarapyn muhabbetimiz ýüregimizde ýoklugy näme? Şo tagwa ygtyýar etmeli. Asyl, femen ýekfur bit-tagut öňünçä gelýär. Öňünçä şerigatyň ters tarapyna el çekmeli, We ýu'min billah ohoň dine ýapyşmaly, osam şo gaýym tutgy diýýärde. Şu wagt biziň öz musulmançylygymyz şo beter gowşagy bilýäň. Aý ganymat bolsa bolar diýip bolsaň günah kebir edip gezipýä. Oňada şo gerşine gezipýä Hudaý Tagalaň muhabbetini hiç ehsas edenak. Yzyndaky aýat bi ýaňky Biýabany Tih diýýä. Tih çöli diýip aýtdygy. Tih diýýäni sergerdany diýip aýtdygy. Sergerdan bolýarlar. Munuň uzak dessany bar, bu wagtdan kän. Hezreti Musa aleýhissalam şu tada Omalaka diýen bir jemaat bar, şol bilen bir uruşmaly bolýarlar. Jihad etmeli bolýarlar. Jihad etmeli bolupda, wagtyky olara golaýlaşanlarynda şolaň adamlary heýkelli-heýkelli adamlar eşitdikler. Şolary görüp, habar gelip, gorkup, Ýa Musa diýdi diýýär, Biz Asad bilen urşakýa diýipdirler. Onsoň Allah Tagala şulary şu çölde küle sergerdan etýär şulary. 40 ýyllap şu çölde aýlanyp durdy diýýär. 40 ýyllap. Şu çölden çykyp bilen Asad diýýär. Bu çöl bolmaly, ertir urýarlar diýýär. Aýlan, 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 aýlan. Ikindin bolsa ýene öňki jaýynda dur diýýär. Wah, näme boldy? Gije aýlan aýlanýarlar diýýär, nirde öňki jaýynda dur diýýär. Şo tada-da Hudaý Tagala şolary şoparyny tutupdyr. Ýöne kän sylag-da edipdir ýöne. Depelerinde bulut kelewe edipdir, kelewe ýok depelerinde. Könek balak öz eginlerine görä ulalýan edipdir şolaň. Osam ýaňky torgaý bar-a torgaý. Torgaý diýýä, torenjebin diýýä bir şebnem ýaly garda depeden inip, şon ýalak bar-a hem bir aňry bir zadyň üstüne depeden gonup, şony ertir haçan iýamaly edipdir. Torgaýly halan ýerde barmyş diýip, iýamaly edipdir. Gije-de gap-garaňky depede bir nur goýupdyr. Şyjyr sylanan millet aşyla. Emma onda-da olar ahyrda şonuň üstüne näme edipdirler? Näşükürlik sürüpdirler diýýär-de. Ki uzagrak dessany bar, Allah Taala nesip etse, indiki jelse Kamyl suratynda aýdyp bererin. Onam şu taýdan inşallah Taala himmet edeýli, uzak ýol-la bilýäňmi? Näçe ýaşajagymyz-a belli däl. Haçan öljegimiz-de belli däl. Şaýt şu gün öleýli, şaýt ertir öleýli, belli däl. Hom özümizi elimizden gelýän mygdarça şerigata tabyk etmeli. Diý, näme diýseň şoňa görä bolmaly-da. Äý, inäli kem bolar. Äý, heniz, heniz, şu henizleri töketmeli. Öz elimizden gelýän zatlar bar-da. Hawa, sen täçjit okyp bilmeýäň. Hop, tä okyp bilmän onda. Ha, emma elinden gelýän zatlar bar. Namaz jamata gitmeli, elinden gelýän zat. Tek öňünde taýaklyjak bolup duran zat, pyçaklyjak bolup duran adam ýok, tüfeňlejek bolup duran adam ýok, hiç zat ýok. Öz nebsiňi döwmeli, öldürmeli, gitmeli, bilýärsiňmi? Günälerden elimizden gelýän mygdarça göwrämizi çekmeli. Bir adamyň göwnüni görjek bolup şerigat depelemeli däl. Millet milletiň göwnüni görjek bolsa näme şerigat depelemeli? Millet saňa näme berýär? Millet biziň suw pulumyzy dökenak, balyk pulumyzy dökenak, telefon pulumyzy dökenak, bize şarj alyp berenak, çörek alyp berenak, suw näme etýär şu millet bize? Bir eşitýän adammy eşitýän şi? Gelip eşitýän seň işiň bolsa gerek bolsaň teýýar men diýip duran barmy biziň aramyzda? Näme Abdulhak? Şeýle bir adam barmy? Bergin dawasa men bereýin ha. Ukyň gelmeýän bolsa uky berjek. Ýagyn ýaganak ýagyn berjek, hi? Ha, işiň bolsa aýdaga diýip duran barmy? Ýok-da. Onda sen şu hiç bir bize bir kuçuk telim, hiç bir ýaşaýşymyzda bir hiç bir dehalaty ýok. Şonuň göwnüni görjek bolup näme diýip ýedi gat gije, ýedi gat asman, ýedi gat ýer gije-gündiz aýlap duran Hudaýa bar ahym biz. Naferman bolmaly. Doly etdi kelläň etek edip ýörime, käde-käde şu depäni bir gözläň babaş. Binahaýat jahan ýatyr. Nagat Hudaý azamatly bolmaly. Gije nagadar owadan, nagadar azamat bolmaly. Şu asmanyň ýap-ýaşyl nagadar owadan giň bilýäňmi? Şo Hudaý kibi şoňa sežde etýäs, ruku etýäs. Şo nagadar azym zat bolmaly. Bilýäňmi? Nagadar azym zat bolmaly. Öňde biri diýipdir diýýär-de, Şu zatla hemmesi delil Hudaý Tagalaň barlygyna diýipdir diýýär-de. Bu-da öz nowunda bir istidlal-da, Allah Tagalaň barlygyna şu zatla delil diýipdir diýýär-de. Ony mundan göňräk bir kep bar ýöne. Şu hemme zadyň barlygyna Hudaý delil diýipdir o biri. Bilýäňmi? Şo meň barlygyma Hudaý delil. Meň wujudym Hudaýyň barlygyna delil däl, meň barlygyma Hudaý delil. Şon şo Hudaý bolmasa men kalbymy urduryp bilmeýän. Men şo Hudaý bolmasa ýaşap bilmeýän, men şo bolmasa kepläp bilmeýän, men şo bolmasa nefes çekip bilmeýän. Şon şo meň elimde däl. Şo Hudaýyň barlygy, bilýäňmi? Meň barlygym şo Hudaýyň barlygyna delil däl ýani, bilýäňmi? Belki şol Hudaý Taala bar bolanlygy hemme zat bar. Düşündirip bilýäňmi aýtýan zadymy? Istidlal iki forumda bar-da, şu älemjan asman, ýer, gije, gündiz hemme zat Hudaý Taalanyň barlygyna delil. Şo Hudaý diýip şo aýlap duran diýýärler. Ýok, o bir olakan bir kep aýypdyr-da. Belki şu hemme zadyň barlygy diýipdir, Hudaý şoňa delil diýipdir. Şo Hudaý bolmasa gije gelmeýär. Gündiz-de gelmeýär, ýagyn-da ýagmaýar. Kim etmeli ony? O hemme zada delil bolup duran Hudaý, biz şony ybadat etýäs. Onsoň şoň märifetini özünden dilemeli. Allahümme inni es'eluke imanen sadika we ýagynan halisa, Ýa Allah, dogry iman, dogry ýagyn ýa Allah maňa ber. Imanym gawilendir ýa Allah diýip doga etşimiz ýalak, şu dini jelsede oturyp, äsl günäden günä çekmeli, bilýäňmi? Takwa ygtyýar etmeli. Oň şoň berekedine inşallah taala uzak gideris. Üç iş etmeli, ýalbarmaly, Gabada bile bilen gezmeli, teleke dogsan göwräni çekmeli, inşallah şol uzak ýol, inşallah şol sag-aman ebedi bir jennet bar diýip bilýäň, hemişeki jennet bar. Ha, şu jenneti tesewwür etmeli bilýäň. Hur gyz diýeňde şol ak gözi owadan zenanlar ýadyňa düşmeli. Ýok, indi nirede hur gyzlar höwes etjek sen, he? Jennet diýende şol ýap-ýaşyllyk, hoşbu, mylaýym hawa, halan bagyň, halan miwäň öňünde şony tesewwür etmeli bilýäň. Şony hakyky fikr et-de aýt şoňa. Jähenneme oturyp fikr etmeklik bilýäňmi? Nagadar şol bir lawurdap duran ot Hudaý saklasyn. Oduny bar oduny. Oduny wakuduha en-nasu wal hijar. Adamlar şoň oduny diýýär, daş diýýär. Belki bilmän çöp çalaň däl diýipdir-de, oduny daş bilen adamlar diýýär. Şo gyk-çygyň içinde Lawurdap duran oduň içinde, Ýusabbu min fowki ru'usimul hamim, Şu jähenneminiň depesinden gyzgyn suw guýuljak diýýär. Lawurdap, emman ýanyp dur, depesinden gyzgyn suw guýuljak diýýär. Hesap et, şu emmanyňa entejik gyzgyn suw düşse, heý-waý diýip, näçe gün patlap gezýär ol. Depänden bararyn, ol okam malaga bilen süýr depänden gyzgyn suw guýulsa, Ýussaru bihi ma fi butunihim wal julud, Garyndaky zat, hamyň aşagyndaky zat hemme zat erijek diýipdir. Gyk-çygyň içinde beýläk gaçyp, beýläk gaçyp, Wa lehum mekami'u min hadid, Depesinden-de diýýär, demir bilen çekiç urýarlar diýýär. O taýda bir jisim däl-de, o dag ýaly jisim berjekler. O taýdan ýapjaklar, beýläk gaçjak, beýläk gaçjak, gaça, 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 ho, jähennemiň kenaryna barjaklar. Kullama aradu an ýahruju minha, şo jähennemden çykjak bolanda, uidu fiha, sakçylar dur diýýär, öwrüliň ýaňy, ýaňy içine kakyp görýär diýýär. Ýaňy beýläk hawalanýar diýýär, bilýäňmi? Şo zatlara oturyp pikir etmeklik gerek. Ölüm ölmükä diýýär, gabra baýat pikir etmeli, bilýäňmi? Köpden köp pikir etmeli ölüme. Ki haçan äpre gitjegimizi bilde. Sen şu wagt şu dünýäň haý-höwesi bizi zendigimizi gynaldygylla, beter gynaldygyl-ha zendigimizi. Eý, waý bi toýda etjek bolsaň waý tomaşa özi. Toýda etjek bolsaň waý özi ulakan bir. Iňki aňsat zat şerigatda bir-ä toý tutmak, bir-de ýas tutmak. Şerigata görä. Toý tutmak, ýas tutmak. Zenany ölýär pygamber Hudaýsaň ýanyna wagtynda pygamber aýtmapdyr şoň ölendigini. Rahat äkitipdir gömüpdirler. Näme boldy hä kele hany? Metjide berýän bolmaly. Ýok ýa Resul, näme öldi? Maňa aýtmadyň diýipdir. Toýda beter aňsat. Hazreti Abdurrahman razy öýlenipdir. Oň öýlenende pygamber ýanyna gelip sany atyr bar diýýär. O zaman iki atyr barmyş araplaryň arasynda. Atyr barmyş reňgi bar eken ysy ýok diýýär. Reňgi bar ysy ýok. Ýa yssyz reňkli bu atyr näme diýip dursuň? Ölenim ony ölenim diýipdi. Ýa ulakan sahaba, pygamber gelmedi meň toýuma, sadaka berdim, hawa men doga etdirjekdim. O bir aňsatmyş, rahatja oýlanarmyş-da. Şu wagt nagadar gynaldygyny bilýäň, özümiz gynaldygyny-da, ýöne yslam gynaldanok ki, yslam beter aňsat edigini, beter ýeňlidigini bilýäňmi? Özümiz-de kem galmajak bar başymyza gaýda. Hätmi on ýalak perde gurmaly, on ýalak. Mobl almaly, onýalak bir metr ýarym, iki metr telewizion almaly, falan etmeli. Baba, bir bag bolsa, gerek bolsa alsaň alarsyň. Indi näşi, oglan uşak-da, öýlenjek-dä. Maksat näme, pakdameni. Zenan, erkek öýlenjek aga, durmuşa çykjaklar. Ha. Bir ýaşaýyş başlajaklar-da, başga iş etjekler-dä. Türkmen näme diýýär öýüň hakynda? Içi näme diýýär? Duzly bolsun diýýärmi? Içi, içi çörekli bolmaly-da. Daşynyň mara hem sen nä, aýna bolanda näme peýdasy, içinde çörek bolmandan soňra bilýäňmi? Nagadar ýaşaýyşda kynaldygyny, nagadar gaty ýüreklikde aralyk edigi bilýäňmi? Öýüniň daşyny görseň mana ho-o patyşanyňky ýaly goýupdyr. Hemsaýasyna jawalga öýlenmegiň gepi. Ertir kyýamatda şo jogap bermeli oňa. Gözi kör ýalak musulmanyň. O-da musulman, bu-da musulman, bilýäňmi? Daşyny görseň mana hem aňyrsy bärsi ýok. Hemsaýasyna jawan öýlenmegiň gepi. Hemsaýasyna garyp gepi. Ha, türkmeniň ataň ol geda bardy meger näme? Türkmeniň ataň hinden şol biziň helelimiz gedaý et gepi. Näme diýip? Şu ýaňky gürrüň. Bihut harjy borçda bihut etýärler. Dogry diýdik, bermesiniň sebäpli. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.